1 6 mart taralygyny Türkmenistanyň halkara zenanlar güni münasibetli aýal gyzlary prezidentiň 60 manat meşburyny pul howgatlary gowşurylýar. Öý hojalykçy aýallaryň prezidentiň howgatynyň nesibeti ýok, sebäbi döwlet başçylygynyň howgaty, diňe pensiýa we döwlet kömek puly alýan aýal gyzlary ýetirliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyzlary ýokary hojalaryň gelin gyzlaryna mekdeplerde okuyan we çaýgylar baýlaryna terbiýelenýän bilýär. Halkara denanlar gündin basawatyna, döwlet medpuwatyna, ýurtda aýal gyýlaryň deň hukukly abadan durmuşda ýaşaýan gaýdylýar. Ýöne bu deň hukuklylykdan ençeme obo denanlaryň habary ýok. Bu ýagda hiç kime de sır däl. Ýöne Alatyk radiosynyň habarçysy Güljemal atly bir obo geliniň mysalyny, öý hojalyk çaýanlaryň obo durmuşyny suratlandyrdy. Ol tamdyrda çörek bişirýär, çaýgylary ertirlik berip mekdebi gurudýar. Suda şeýar, hatda ýekindikine-de mal garada yardım berýär. Un tapsaň tamdyrda çörek bişirmek, çağalara ertirlik bermek, goluruň mektepte okuw ýa-da öwrenmekleri. Su tapsaň onu öýe daşamak, malyň bolsa ýeriň bolsa olara ýide etmek, Elbette köpür üçin ulakan bağıttır. Haberçinin sözlerinden çen tutulsa, gül mal gelin öz durmuşunun nalavan maran okyanı bir hakikat, hocalıklardaki işlerin köplönç ayal gıyıların gerdini yüklönmögu bilin. köpleri oylunmağı mecbur edýär. Iqtisady kynçylyklaryň bir tarapdan Türkmenistanyň maşgalalary awram salýar. Üstesine habarçynyň söhbetlerine görä, iqtisady krizis dowam edýän mahaly oba gelinlerine ýene bir goşmaçy iş tapyldy. Olar çöre üçün iyir təxər dükkanların önündə nobota da durmalı. Türkmen hocalıklarda gelin halkı həmişə xidmətdə bulmalı deyip, ulu yaşlı bir oba yaşayıcı tağdatlığın havarçısına gürrün veriyər. Kəbir hocalıklarda təədə gelin gelinə Şoluyun gulu hükmünne serediyenlere mar deyip beylik bir oba yaşayıcısı sözü e koşluyar. Çağanı yaştan gelini baştan terviyelemeli diyen yalı gep kurrunlar sebepli. Gelinlerin kâ halatlarda öz yoldaşlar tarafından uğurlayan halatları hem bolyar deyip haberçinin gurrundaşı sözünün üstünü yetirdi. Türkmenistanlı oba yerler bilen dengeştirilene şeherdenanlarının maşkala da ne derecede den hukuklu da gubara da geçirilene işlerini yada.

gyzgyn meseleleriň biri bolmagyna galyar. Egerde gelin halky hayal hyzmaty etse, onu olar gaýyn enelerden iýgenje eşitmeli bolýar diýip oba ýaşaýyş saýdyar. Şäher ýerlerine garanyňda oba ýerlerine ýaşmaga uly üns berilýär. Gelin gürlemel däl diýip onuň ähli hereketlerini gözäwçilik astyna alýarlar diýip ol sözüne goşdy. Türkmen däpdi surlaryny gelinleriň gaýynlardan ýaşynmagy hususan olaryň Gaina taların hem de gaina agaların yanına ses çıkarmazlığı talap ediliyar. Yine devlet başıttanın halkara zinanlar günü münasebetle ayağın gizlara beryan soğukadınna öy hocalukça yarların adının tutulmazlığı hocalukça yarları bir parık koymayar. İşlemi yan ayalın öyde hem qadrı bolmayış yani hükümede moloru 8. mart münasibetli soğuğut soğut miyar deyip bir ayal adım azadlığın havaçı filan gürrün döşlükta itdi. Amalı 8. mart bayram dini işleyen gelin gilinlilere deyişli yali. Bu bayram öyde turun gelin gilinlilere deyişli dali yali deyip o yaşayış saytdi. Soğuğu dalyan zinanlarım onun hüzüyünü görüp baran ok. Turkman nokot ni yüz nesirinin havarını gura daşoğudun mektepberini gidi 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 saklanýar. Galwersede bütjet ferişdirilýän hasabyna döwlet başçylygynyň adynyň ayalygylara sowgat berilmeginiň ýurtda zenan hukuklarynyň ýagdaýy bilen ýyl yok. ýok.